Yurdumuzda saparda bolýan goňşy ýurdun wekiliýetiniň agdalary ýer bilen halkara ahal-teke açylyk sport toplumuna bolup, dünýä ýüzündäki şöhrady belinde galan behisti ahal-teke bedewlerini synladylar. Mihmanlar beden guruluşy, çeýeligi we ýynnamlygy babatda dünýä açnatlarynyň ünsüni özüne çekýän ahal-teke bedewlerini synlap, olaryň gözelligine, azaýplygyna haýran galdylar. Häzirki döwürde ýurdumuzda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligini bellemek ýakymly. Aýratynam sevtiň ýurtlary bilen hoş niýetli gatnaşyklary ösdürmek döwletimiziň daşary syýasat strategiýasynyň möhüm ugrularynyň birine urilýar. Gahrman arkadamadyň başyny başlayan giň mösörli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa getirilmegi netijesinde ýurdumuzda halkara hyzmatdaşlygy işiň ösdürilýär. Şoň bilen baglykda garaşdy bir tarap Türkmenistanyna dünýä döwletleri şol sany ýakyn goňşy ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýygyder ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Ähli uğurlar oyunça sağlaşıklı ötüş yoluna düşen Türkmenistan'a bolmağın ve bu yerde yukarı derecedeki gepleşikleri geçirmeğin özler için belirт mertebedigini nıqtap mihmanlar, taparın yukarı kuramaçılık derecesinin öpsün edilenliği için hormatlı prezidentimizde ve Kahraman Arkadağımıza hoşarlık sözlerini beyan ettiler.